Lewawyň dolandyrys merkezi Türkmenabadda yerli häkimetler elin öndürilen azyk gökbakça önümlerini köçelerde satýanlara garşy reýt geçirýärler. Ýurtda dowam edýän agyr ykdysady krizisiň arasynda köp hojuluklar resmi ýagdaýda bazarda yer almagy mümkinçiligi bolmany üçin öz öndürün haritlaryny uly sowda merkezleriniň golaýynda satmagy mejbur bolýarlar. Son günler polisiýa Türkmenabadyň kenar bazarynyň golaýynda öýünde ýetişdirilen gökbakça önümlerini, elin süýt gatyk saryýag ýaly haritlaryny satýanlary ele salma ugrunda işleri geçirýärler. Häkimetler olaryň sowda üçin degişli ruhsatynyň ýokdugyny aýdyp, olary bazaryň golaýyndan gitmäge mejbur edýärler. Dip bu ýagdaýlara saýat bolundygyny aýdýan yerli ýaşaýjylaryň biri 28 sentýabrda gurrun berdi. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan köçe tatyjylarynyň ensemesi şäheriň bazarlarynda we beýlik sowda nokatlarynda resmi ýagdaýda yer almagy maliýe ýagdaýlarynyň asla ýokdugyny, üstesine de munyň üçin wezipli tanyşlaryň zerurdugyny aýdýarlar. Olar bu ýagdaýlarda şeýlede ýurtda dowam edýän ykdysady krizis, azyk gymmatçylygy we etmezçiligi, şeýlede giň aýran işsizlik sebäpli elin öndürün haritlaryny köçelerde satmakdan başga çäresiniň ýokdugyny sözüne goşdylar. Sol bir wagtda azatlyň söhbetdeşleri häzirki ýaly reýtleriniň diňe bazarlaryň we uly sowda nokatlarynyň golaýynda geçirilýändigine ünsü çekýärler. Olar muny bazarlarda we köçe satyjylarynyň hüdürleýän sol bir haritlarynyň bahasynyň arasyndaky uly ary tapawut bilen hem baglanşdyrýarlar. Mysal üçin kenar bazarynda 1,5 litr süýt 15 manatdan satylsa, köçe sowdagärleri ony 9 manatdan yerlýärler. Köçede garpyzyň 1 kilogramynyň bahasy 2,5 manat bolsa, bazarda ol 4,5 manada deň. Sowda merkezlerinde 9 manatdan satylýan soğun köçede 4 manada satyba çykarylýar. Garaz bu tas ähli harida degişli. Dip söhbetdeşmiz belledi. Şeýlede ol köçe tatyjylaryny sowda nokatlarynyň golaýyndan aýyrmak baradaky haýsyň bazar resmiýetlerinden we telekiçilerden gelen bolmagyň mümkindigini anyktady. Azatlyk bu maglumaty beýleki garasy seçmelere, sol sandy yerli edaralara häzirlikçe tasdikladyp bilmedi. Türkmenabadyň häkimligi ýokarky meseleler boýunça azatlyň soraglaryna umuman jogap bermekden ýüzewurdi. Türkmenistanda indi 10 ýyldan gowrak wagt bäri ilatyň öý hujuluklarynda öndüren önümlerini bazarlarynda töwereginde ýa-da etrapçylaryň arlarynda satmagy ruhsat berilmeýär. Türkmen häkimetleri sowdanyň bu görnüşdiň bir kanundygyny, satyjylaryň ýürüt ruhsatnama we bazarlarda sowda tekçilerini almalydygyny aýdyp, köçede azyk önümleri satýanlara garşy gözükçülüklerini wagtal güýçlendirýärler. Sol bir wagtda kiçi sowdagärler bazarlarda sowda etmek üçin ruhsatnamany almagyň kyndygyny we sowda tekçileriniň kireýiniň özleriniň maddi mümkinçiliginden aşy gymmatdygyny aýdýarlar. Galy bersede azatlyk Türkmen häkimetleriniň esasan hem pandemiýa döwründe bir taraplaýyn görnüşde girden çäklendiriji düzgünleriniň bazar sowdagärleriniň işine hem yaramaz täsir edendigi, hökümetiň biznesa ýeten ziýanynyň öwezini dolmaýandygy sebäpli öz janyny kast eden telekiçileriň hem bolandygy barada habar beripdi. Türkmenistan ýurtda dowam edýän ykdysady çökünligi we azyk kıtçylygyny boyun almaýar. İşsizleriň sanyny aýtmaýar we Türkmenistanlylaryň döredüjülükli zähmet çekmegi, önüm öndürmegi we öz durmuşyny gowlandyrmagy üçin ähli mümkinçiligiň döredülendigini öňe sürýär.